Aşgabatyň orta mekdeplerinde okuwçy gyzlary ginekologiýa barlygyndan geçirmek boýunça çäreler geçirilýär. Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylary we çeşmeleri köpçülikliň häsiýetde guramaçylykly amala aşyrylýan bu çäre we onuň geçişi barada 14 aprelde maglumat berdiler. Aşgabatda okuwçy gyzlaryň arasynda ginekologiýa barlyklarynyň başlanmagynyň sebäplerini bilim pudagyndaky resmiler tensatýan we göwreli bolýan ýaş gyzlaryň sanynyň köpelmegi bilen düşündirdiler. Adatlyk bilen anonimlik şertinde söhbetdeş bolan ýagdaýdan habarly çeşmeleriň söýlerine görä, soňky günlerde geçirilen ginekologiýa barlyklary paýtagtyň merkezindäki 15-nji, 18-nji, 35-nji, 56-njy we parahat etrapçylarynyň ähli mekteplerinde geçirilipdir we olara 9-njy synpdan başlap 10-njy synpa çenli okuwçy gyzlar çekilipdir. Aşgabatyň bilim we saglyk saklaş pudandaky çeşmeler bu köpçülikliň ginekologiýa barlygynyň maksady gyzlaryň gyzlygyny anyklamakdygyny aýtdylar. Şeýle barlyklar soňky bir näçe ýyl bäri wagtal geçirilýär. Häkimetler ginekologiýa barlygyny ahlak päkligi barlygy diýip adlandyrýarlar. Çeşmeler okuwçy gyzlaryň göwreli bolmagy bilen bagly ýagdaýlaryň bir näçesi barada habar berdiler. Çeşmeleriň gurrun beren ýagdaýlarynyň biri 9-njy synp okuwçy gyzyň uly ýaşdaky mektep muallimi bilen jynsy gatnaşykda bolmagyna degişli. Bu okuwçy gyzyň göwreli bolandygy anyklanandan soň paýtagtdaky ähli okuwçylar barlanyp başlandy. Dip paýtagtly çeşmeleriň biri gurrun berdi. Adatlyk radiosy çeşmeleriň maglumatlarynda agzalan okuwçylaryň atlaryny, okaýan ýerlerini we beýleki şahsy maglumatlaryny agzamakdan saklanýar. Paýtagtda okuwçy gyzyň göwreli bolmagy bilen bagly ýagdaýlaryň ýene biri paýjygaly netije getiripdir. 11-nji synp okuwçysy göwrelidigini bilip galandan soň öz janyna kastetdi. Onuň derman teristesini aşy köp mukdarda içmegi ölümüne getirdi. Dip bilim pudagyndaky çeşme aýtdy. Onuň söýlerine görä apreliň başynda bolan bu paýjygaly ýagdaýa uçuran ýetkinjek parahat 1/1 etrapçasynda ýerleşýän mektepde bilim alýardy. Paýtagtyň Köpetdag etrabyna degişli bu mektebiň ýol başçysyndan resmi maglumat almak Adatlyk radiosyna başartmady. Köpetdag etrabynyň häkimet we kanun goraýjy wekillerinden hem resmi görnüşde tesbir alyp bolmady. Bu aralykda anonimlik şertinde söhbetdeş bolan bilim resmileri okuwçy ýetkinjekleriň ahlak terbiýetine degişli ýagdaýy agyr diýip keskitlediler. Ýagdaý agyr bilim ministrligi gaýtadan 9 ýyllyk okuw tertibine geçmek we garan 3 okuw ýylyny meýletini dowam etdirmek meselesine seredýär. Sebäbi göwreli bolýan ýokary synp okuwçy gyzlaryň şol sanyny 9-njy synpda okuýanlaryň arasyna tensatmak, göwrelilik we ýer durmuşa çykmak ýaly ýagdaýlar esli köpeldi. Dip Aşgabatyň bilim edaralarynyň birinde işleýän çeşme aýtdy. Türkmenistanda okuwçylaryň ahlak terbiýeti soňky bir näçe ýyl bäri häkimetleriň üns merkezinde galýar, emma bu urdan alınıp barlayan resmi çäreler esasan çağalar we olaryň enatalary bilen ýygnak geçirmek, gyzlary mejburi ginekologiýa barlygyna çekmek, okuwçylardan jynsy gatnaşygy başlamadlygy we olaryň enatalарyndan gyzlaryna gözökçülük etmegi talap etmek, okuwçylaryň mobil telefonlaryny barlamak ýaly gadagançylyga esaslanýan çäreler gönükdirilýär. Okuwçy gyzlaryň mejburi ginekologiýa barlyklary geçen ýylyň aprel aýynda hem geçirilipdi. Şonda hususan Mary vilayatynda okuwçylaryň enatalaryndan gyzlarynyň ginekologiýa barlygyna gatnaşmak talap edilipdi. Jynsy terbiýe gatnaşyklar medeniýeti göwreliligiň öňüne alyş çäreleri ýaly ilim we bilim tälimleri mekteplerde okudylmaýar. Bu meseleler habar terişdelerinde we jemgyýetde açyk diskussiýa edilmeýär. Jynsy zorluga sebäp bolanlara gorak we kömek bermek boýunça häkimet we jemgyýetçilik inisiatiwalarynyň alınıp barylýanlygy barada resmi maglumatlar göze ilmeýär. Leva Platynyň halat şidäni we Saýat etraplaryndan hemde Türkmenabar şäherinden bolan bir näçe telekeçi Adatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükdi. Ýerli polisiýa işgärleriniň öz sowda dukanlarynyň tölegsiz haryt almagy bilen bagly wakalaryň gaýtalanýanyny aýdýarlar. 2 tane polisiýa işgäri dukana girip 3 kilogram banan, 2 paket kofe, 1 litr ýağ we 3 tane kalbasa alyp tölegini tölemän çykyp gitdiler. Men olardan töleg soranymda bolsa gaýtam meniň üstüme haýwadatdylar. Diýip Türkmenabar şäherinden bolan bir telekeçi 5-nji aprel güni ýerden özüniň azyk dukanyna bolan bir wakany gurrun berdi. Ýerli dukan eýleri şeýle wakalaryň odoldan bäri gaýtalanýanyny, ýöne soňky wagtlarda munyň hasda ýygjamlaşanyny aýdýarlar. Polisiýa işgäri meniň atyr dukanyma girip Dubaydan getiren iň gymmat bahaly atyrlarymdan birini puluny tölemän alyp çykyp gitdi. Men ondan töleg soranymda wagty gelende hasaplaşar diýip çykyp gitdi.
Deyip halaja etrafından olan bir dukan ýeti 3 aprelde bolup geçen beýleki bir waka barada gurrun berýär. Adatyk radiosynyň habarçysy yerli telekeçere salgynyp Saýydyň etrap bazaryna ýerleşen beýleki bir sowda dukanyny geçen hepdelerde bolup geçen bir meňdeş waka barada maglumat berýär. Yerli gassap ýaňy ýakyna özüniň et dukanynyň polisiýa işgärleriniň 3 kilogram sygaretini hem de 1 kilogram kalbasany mutuny alyp gidenliklerini aýdýar. Olar bu haritlaryň bahalaryny aýdyp tölew soranlaryny bolsa polisiýanyň tölemän özleriniň telekeçerden şeýle ýagşylyga garaşanlyklaryny aýdypdyrlar. Dukan eýleri şeýle eden etdirigi özleriniň kabul edip bilmeýänliklaryny aýdýarlar. Olar onsuz hem ýurtda ykdysady şertleriň yaramaz galýanlygyny, ilatyň satyn alajalyk ukybynyň ýerderli petelýänligini aýdýarlar. Adatyk radiosy bu maglumatlar boýunça Liverpool atynyň polisiýa bölümlerinden resmi tesbir alyp bilmeýär. Şoňa meňdeş hadisalar ýurtda ilkinjigede habar berilmeýär. Adatyň habarçysy mundan öňe geçen ýylyň dekabr aýynda hem günnäger sebitde şeýle wakalaryň bolup geçenligini habar berdi. Şonu Türkmenabatly telekeçeriň bir näçesi polisiýa işgärleriniň öz dukanlaryndan törewsiz harit alýanlyklaryny gurrun beripdi. Adatyň habarçysy şu sapar hukuk goraýjynyň bir egneşik dukanyndan Adidas harit nişanly sport aýakgabyny, beýleki bir iýmit dukanyndan ýaralma portugalyaly örümler mowtuny alyp gidenliklerini habar beripdi. Öňüri sowdanyň umumy bahasy şol gezek 650 manada çene çykypdy. Bu baha Türkmenistanyň şertlerine minimal aýlygyň tasýarysyna golay bolýar. Ýurt raýatlar ençe merlerden we ykdysady kynçylyklardan bazarlarda bahalaryň aşa ýokarlanmagyny ejir çekip gelýär. Bu ýagdaý hususan pesgirdijilik hojalyklara agram salýar. Şeýle şertlerde sowda işlerini dowam etdirmäge çalışýan telekeçer ilatyň satyn alyş ukybynyň onsuz hem pesa gatýan şertlerini hukuk goraýjy işgärleriň eden etdirige ýol bermeginden şikaýet edýärler. Olar bu ýagdaý barada özleriniň arkaýyn ardy şikaýet bildirip bilmeýänliklerini şeýle wakalar gün tertibine getirmäge çalışýan taraplaryň häkimetler tarapyndan gorkutulýanyny aýdýarlar. Türkmenistan 2025-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap iň pes zähmet haky 1410 manat möçberini belenildi. Şonu ýurt boýunça pensiýanyň iň pes möçberlerini kesgitlemegiň binýatlyk ululugy 550 manat, döwlet kömek pullaryny kesgitlemegiň binýatlyk ululugy bolsa 520 manat möçberini belenipdi. Polisiýa işgärleriniň zähmet haklarynyň möçberleri barada anyk maglumatlar eli ýeterli däl. Ýöne mundan öňe harby we hukuk goraýjy edaralarda işgärleriň yaramaz iş şertleri bilen baglykda öz islegleri boýunça işden gitmäge çalışýanlyklary barasyna maglumatlar peýda bolupdy. Adatyň habarçylary geçen ýylyň ýanwar aýynda Mar welaýatyna polisiýa işgärleriniň işden çykmagy ýykyn etmegi, olaryň iş eklenç gözlegine daşary ýurtlary ymtyrmak bilen bagly wakalaryň köpçülikliň häsiýeti eýe bolup barýanyny habar berdiler. Şondan biraz soňra mart aýyna harby edaralarda hem şoňa meňdeş meýilleriň artýanlygy ma'lum bolupdy. Harby we hukuk goraýjy edaralar şeýle habarlar boýunça beýanat bermeýär. Türkmenistanyň döwlet ýetirligine köpçülikliň habar berişleri işleri hem şeýle meseleleri gozgamaýar. On 13 aprelde Russiýanyň Ukrainanyň Sumy şäherine uran raketa zarbasy netijesinde azyndan 34 adam, şol sanda 2 çaga helak boldy, 117 adam yaralandy. Bu hüjüm Ukrainanyň ýolbaşçylary, Amerika, Ýewropa Birleşigi we BMG tarapyndan ýazgyryldy. Ýewropa Komissiýasynyň prezidenti Ursula von der Leyen bu hüjümi halkara hukugynyň açaçan bozulmagy diýip atlandyrdy we o gatyslygy betitmek üçin güýçli çäreleriň zerurdygyny aýtdy. BMG-niň baş sekretary Antonio Guterresiň medeniýet wekili Sumydaky hüjümüň çynnyky aladanma we şok döredendигini aýtdy we bu hüjümüň soňky hepdelerde Ukrainanyň şäherlerine we owalaryna edilen şunun ýaly hüjümleriň yaramaz nutgusynyň dowamydygyny bellidi. Amerikanyň prezidenti Donald Trump bu hüjümi elhenç dat diýip atlandyrdy. I think it was terrible and I was told they made a mistake, but I think it's a horrible thing. I think the whole war is a horrible thing. Ol jurnalistlere men munyň elhençdigini pikir edýärin. Maňa olaryň ýalňyslyk göýberendigini aýtdylar. Men munyň elhenç datdygyna ynanýaryn. Men tutuş urşuň elhenç datdygyna ynanýaryn diýip aýtdy. Sol bir wagtda ol ýalňyslyk göýberdi diýen sözüni aýdyňlaşdyrmady. Moskwa urus dowamında Ukrainadaky raýat nişanalaryna bilkaslan zarby urmak baradaky aýplamalary reddedýär. Muňa garamazdan keselhannalara, mekteplere, energiýa detgalaryna we ýaşaý saýlaryna edilýän dowamly hüjümler dokumentleşdirildi. Amerikanyň döwlet sekretary Marco Rubio bu hüjümi elhenç Rus raketa hüjümi diýip atlandyrdy. Trump'ın Ukraina boýunça ýörüti wekili Kit Kellogg bolsa Russiýanyň Sumy şäherindäki raýat nişanalaryna palmalaryň ýeksenbe güni edilen hüjümini ahlaklyň ähli çäklerinden geçýän diýip häsiýetlendirdi. Germaniýanyň täze saýlanan kansleri
Friedrich Merz Russiýanyň prezidenti Vladimir Putini belkatlaýyn we öňünden meýlestirilen urus jenaýatyny amala asyrmakda aýplady. Ol bu Putiniň o katsylyklary bet etmek boýunça onuň bilen gepleşýänlere garşy edýän hereketidir diýip aýtdy. Britaniýanyň, Fransiýanyň we Italiýanyň ýolbaşçylary hem bu hüjümi distine ýazgardylar. Azatlyk radiosynyň habarçysy hüjümden kän wagt geçmänkä Sumy şäherine baryp, hüjümüň şäheriň merkezinde köp adamyň palmalaryň ýeksenbe güni münasibetli ibadat üçin ýygnanan wagtynda bolup geçendigini habar berdi.